Hemmeňize salam. Bugün fizika tapamyza hoş geldiňiz. Bugün siz bilen ýyllyk hadisler diýen babdaky temalary görüp geçeriz. Ona tapamyza başlaýyn. Birinji temamyz ýyllyk döredýän çeşmeler we ýyllyk kabul etmek. Ilki bilen ýyllyk diýmezde näme zat gözüňizde bile? Günlük durmuşymyzda mysal üçin ýyllyk howa, gyzgyn, peç mysal üçin şu zatlar günlük durmuşymyzda ulanýan zatlarymyzda ulanýan sözlerimiz. Inni ona diýmek ýyllyk bardygy, ýani ýyllyk kabul edenligimiz. Eger ýyllyk bardygyny bilýän bolsak, mysal üçin ýyllyk howa, gyzgyn peç, mysal üçin gyzgyn çörek we şol meselelер diýip ýyllygy biz kabul edýäris. Inni ýyllygy döredýän çeşmeler haýsylar? Aslynda ýyllygy döredýän çeşmeler gatken. Ýöne şu taýda men size bir kysanyň sanap geçeýin. Kömür, mysal üçin birinji suratda görüşmeli, kömür, newit, mysal üçin ondan gaz, od, yani odun, yel, misal üçin yelim aslında howa, yani ýyly howany döredýän zat. Iň esasy aslında gelýär şu tema, yani gün. Yani gün şu çeşmeleň, şu ýyllyk çeşmeleň esasy gözbaşy günnedir. Yani şu kömür, newit, onuň gaz hemmesi bulan näme? Şu ýelden alınýan energiýa, bulan hemmesi näme? Günden gelýän ýyllyklar sebäpli ýyllaryň dowamında döreýän näme? Zatlar. Mysal üçin kömür ýyllaryň dowamında, ýani güneşiň düşmesi esasında ýa-da newit, gaz hemmesi şu asyl esasy çeşmesi günden alýar. Inni dowam edeli. Günnüýdik. Inni gün barada bir gysgaça ýumuş berjek. Şunu özüňiz gözleşdiriň, özüňiz biraz maglumat etmene çalışyň şu barada we ay barada. Şu taýda inni gün öz gowrunyň sekundda 5,5 milliard kilogram ýitirýär. Yani 1 sekundda 5,5 milliard kilogram. Bu diýmek gaty uly gowrumly bir massany ýitirýär demek. Yani 1 sekundda. Onu soraş eyle. Eger 5,5 milliard kilogram ýitirýän bolsa sekundda, onda näme üçin gün kiçelenok? Yani ýyllaryň dowamında azalyp gelmeli bolýardy. Onu soraňyz şeýle. Gün näme üçin öz gowrundan kiçelmeýär? Yani asyl gowrundan kiçelmeýär. Onu ikinji soramyz, eger yani ikinji soramyz ay bilen baglykly. Eger dünýäde yani ay bolmadyk bolsa, yani ay ýeriň hemrasy diýip bilinýär. Munyň sebäbi näme? Şunu bilin. Yani eger ay bolmadyk bolsa, dünýä näme bolardy? Ikinji soramyz şu. Soralarymyzy kommentde ýazyp bilersiňiz, tesbirde ýazyp bilersiňiz ýa-da özüňiz maglumat bilmek üçin özüňize peýdali, ýani şu ýumuşy gözleşdirmeni çalışyň. Ona dowam edelim. Ýyllyk energiýasy. Yani ýyllyk çeşmeler barada aýtdy. Ýyllyk näme döreýär? Oňa seredýäris. Ýyllyk diýe bu maddany düzýän bölejiklerin kinetik energiýasy. Size ýatyňyza düşen bolsa, kinetik energiýany öňüň. Yani kinetik energiýa bolana tizlik esasynda döreýän, yani hereket esasynda döreýän energiýa kinetik energiýa diýilýär. Onda diýmek kinetik energiýanyň ýyllyk energiýasy bilen baglanşygy näme eken? Bar eken. Yani munazir giňişlilen öwrenkeşler indiki sahypalarda ýöne şutaj dowam edelim. Maddalaryň ýa-da jisimleriň gyzgyrlanyp derejesinde aňlajan ululuk temperatura diýip atlandyrylýar. Muny bilýäňiz, yani temperatura hemmäňiz bilýäs. Yani 45 derece, 50 derece, 30 derece diýip. Ýöne şu taýda käbir görnüşler bar. Mysal üçin biz eň esas ulanýanymyz diýeli 45 gradus diýip ulanýar. Yani bu näme? Celsius bolýar. Indi başga da görnüşler bar. Bular yani ýyllyk ölçen zatlaryň ýene bir görnüşi bar, ululuklar. İkinji görnüş näme? Fahrenheit. F.
dip bellenýär. Fahrenheit. Üçüncü görünüş näme? Üçüncü görünüşi Kelvin. Yani K bile bellenýär. Kelvin. Ýöne biziň iň esasy ulanýanymyz şu biziň günnelik durmuşda ulanýanymyz bolar. Fizikada şunu ulanýar esasy. Onda dowam edýäs. Ýyllyň mukdary hem başga energiýa we ýerine ýetirilen iş ýaly jollarda ölçünýär. Yani beýleki energiýalar ýaly bular edil yani iş yani geçen temada geçtik. İş barada, edilen iş barada. Olam ikisem hem jollarda ölçenýär. Onu ýatlama esasyndan geçenki saplamyzda öwrenip çıktyk. Potensial enerji, kinetik enerji, ýyllyk enerji diýip, ýani ýyllyk energiýede haýsyny değişildi. Ýyllyk energiýa kinetik energiýa değişildi. Indi aslında şu taýda gördüňiz, ýani ýyllyk diýe bu maddan düzen bölüçlerin kinetik energiýasydyr. Diýmek, onu kinetik energiýa değişildiğini şu taýda açykçan gören bolýar. Ona dowam edýäs. Indi ýyllyk energiýasyna käbir misallar bereyim. Mysal üçin ýyllyk energiýasyna dörýär käbir misallar bilen görkezip. Birinji surada serseňiz, sigma. Haçana sigma bir näçe egsek, ýani büksek, näme bolýar? Sim gyzýar, ýani büken ýerimiz gyzýar. Näme üçin? Sebebi ýyllyk dörýär şo taýdan. Gyzýar diýdim, şo ýyllyk dörýär. Onu biz mehanik iş etdik şo taýda, ýani iş etdik, iş edemizde näme boldy? Ýyllyk döredi. Onu ýani iş bilen mysal üçin iş edemizde ýyllyk dörýän bolsa, mysal üçin ikinji turda da sersek, çekiş bilen bir näçe demir ursak, demir gyzar. Näme üçin? O taýda bir-birine cisimler değýän üçin, ýani şo taýda birinciden kinetik energiýa boldy. Yani kinetik energiýa baý ýerine näme? Ýyllyk energiýasy baý. Onda mysal üçin suwda näme bolýar? Suwda da suw gaýnadyp gyzdyrmamyzda näme bolýar? Yani gaýnadymyzda gyzýar suw. Yani ýylaýar. Oň aslynda içindäki molekulalar näme diýär? Çat hereket edip başlaýar. Yani gyzdyrçy. Onu mindiki slaytda öwreniriz. Mysal üçin ýyllyk energiýasyna başga da misal bereli. Buz, iki san buzy alyp bir-birine sürtsak näme bolýar? Erep başlar. Näme üçin? Sebäbi bir-birine sürtülüp şo taýda ýyllyk dörýär we ýyllyk buzyň eremegine näme bolýar? Sebäp bolýar. Onu dowam edelim. Cisimlerde ýyllyň geçişini öwrenýäs. Üç san şekilde geçer. Ýyllyk geçirjilik birinji, ýani ingilisçesi conduction bolýar. Ol gaty cisimlerde ýyllyň geçişi bolýar. Göni birinji surada sersek, conduction diýär. Ýani conduction gaty cisimlerde ýyllyň geçişi bolýar. Mysal üçin şu demirden adamga elden näme geçer? Gyzgyn geçer. Ýyllyk göni elem gaty cisimlere geçişi, demirim gaty cisimlere geçişi, onu gaty cisimden gaty cisime geçýän bolsa, conduction diýär. Ýyllygy. Indi konveksiýa näme bolýar? Konveksiýa, ýani convection. Sowuk we gazlarda ýyllyň geçişini aýdýar. O näle geçýär? Mysal üçin şu suw gyzdyramyzda näme bolýar? Aşagynaky suw ilki aşağı gyzýar, onuň soň ýokary geçýär. Ýani aşağı gyzýan suw ýokary geçýär. Ýani ýokaryan gyzdyrýar. Demek näme bolup berdi? Ýani sowuklukda näme geçişi? Ýyllyň geçişi boldy. Indi üçüncü şöhlelenme, ýani radiation. Ýani bular şöhlelenme arkaly ýyllyň geçişi. Radiasiýa diýen bilen ýani türkmençede. Indi bular edil mysal üçin ýanan peşde, ýani radiasiýa çykýan mysal üçin. Ýa-da ışık, ýani şöhle çykanda näme diýär? Gyzdyrýar. Ýyllyk geçýär, ýani howa ýa-da demire ýa-da gaty cisimler tapawdyr. Yani bu şöhlelenme arkaly ýyllyň geçişi bolýar. Indi ikinji suratda ony goýup düşündirä, mesela suwda we gün mysal üçin gün düşe näme bolýar? Şöhleler bilen näme? Radiation bolýar. Yani radiasiýa. Şöhlelenme arkaly ýyllyk näme geçýär? Gaty cisimler, yani suwa geçýär, ýere geçýär. Onu suwa geçenden soň näme bolýar?
suw ýylaya we buğarya. Onu näme konveksiýa bolýar. Ýani suwuklukda näme ýyllyň geçişi bolýar. Ýani suwuklukdan buğa örilýär. Ýani gaza geçýär. Şuýdy. Görüşmek ýaly. Indi conduction bolanma, ýani ýyllyk geçirjilik bolany gaty cisimlerde mysal üçin göni şuňa geçýär ýani. Radiasiýa şöhrelenmeden göni ýere näme ýyllyk geçýär. Olum conduction bolýar. Onu dowam edelim. Düştükli olanlasa. Indi cisimlerde ýyllyň täsirinde giňelmek diýer. Indi aslında bu öňkü temamyzda aýdyp geçipdik. Ilki şuna teredelim. Maddalar gaty we suw we gaz halyna ýyllyň täsirinde giňip suwuklukdan daralýar. Kızgın bolany giňelýär, sowuklukda daralýar. Bu hadisanyň sebäbini öňkü temada aýdyp geçipdik diýe, ýani moleküler hereketde aýdyp geçipdik. Häzir şu gün birinji surada seredýäs. Sowuk moleküller näme diýer? Ýani atomlar bir-birine ýakyn durýar. Giňelmeýär ýani. Ona haçan gızdırımızı näme? Giňeýär ýani çalt hereket başlaýar. Çalt hereket etse näme? Hereketden ýerimizde näme bardyr? Kinetik energiýa bardyr. Demek kinetik energiýa bolan ýerine näme? Ýyllyk bardyr. Ýani gysgaça şeýle düşünmek bilen, mysal üçin şu ikinji suratda da mysal üçin şu şar metal şaryny şu deşikden geçirecek bolýar. Birinjide näme diýer? Birinjide geçýär. Ýöne haçan gızdyramasyň, şu oda goýup gızdyramasyň geçýärin, geçýär. Näme? Sebäp haçan gızanna içindäki moleküller tez hereket edip, ýani giňelmegine sebäp bolýar metal. Onu näme diýer? Deşikden geçip bilmeýär, giňeýär. Indi üçüncü suratda da gazlarda görkezýär, ýani gaz birinji suratyna seretseňiz şar ýelenýär, ikinji suratda ýelenýär. Näme üçin? Haçan gızdyrylana içindäki moleküller tez hereket edip, näme şarym ýelenmegine sebäp bolýar. Onu gysgaça şuňalyk dowam edýäs ýene. Ne iň esasy ýerimiz şu. İçki energiýa we onu üýtgemenin usullary diýer. Ýani aslında aýdy oturan zatlarymyz içki energiýa diýişli. Onda şuýny okalyp, maddanyň gurulşy bölümde bolsa, ähli maddalar maýda bölejiklerden atom ýa-da moleküllerden düzülendigini, olar diňesiz hereket edýändigini size ma'lum. Ýani öňkü temada geçdik. Atomlar, moleküller hem diňesiz we tertipsiz hereket edýär. Ýani biroň hereketini. Bu energiýalar maddanyň içki gurulşyny düzýän bölejikler diýişli bolan üçin, ýani içki gurulşyny düzýär-de şo molekül atomlar. Şonuň üçin näme diýilýär? İçki energiýasy diýip adlandyrylýar. Ýani onu içki energiýasy bolanda içindäki şo atom molekülleriň energiýasy bolýar. Onda näme bolýar? Aslında hemmesini baglanşygy gaty bolýar. Şuýda 30 gradus suwdaky moleküller 80 gradusly suwun moleküllerinden näme sebäpli tapawutlanýar diýer. Näme sebäpli tapawutlanýar? 30 gradus suwda moleküller haýal hereket eder. 80 gradus suwda moleküller tez hereket eder. Ýani asta ýoş näme gaýnap başlady, ýylap başlady suw. Ýani sebebi kinetik energiýa bar içinde. Kinetik energiýa baýaryna ýyllyk energiýa bar idi. Onu dowam edýäs. Temperatura aslında şuýa esasy diýjek zady şu. Şu wada sen öwrenip gelýän temperatura diýer. Maddan düzýän bölejiklerin ortaçy kinetik energiýasynyň ölçügidir diýer. Ýani kinetik energiýasynyň, ýani ortaçy kinetik energiýasynyň ölçügine, ýani temperatura. Ýani şuýda açasan näme diýer? Aýdy. Indi ýani bu sorady aslında ýaňam size düşündirdim. Edilýän kali. Ýani içki energiýa bolýar-da, içindäki moleküller tez hereket edip, näme bolýar? Şaryň ýelenmesine sebäp bolýar diýip. Ýani içki energiýasy ütge haçan gızdyrylýan cisim. Indi mysal üçin ingilisçe seredeli, näme diýer? Internal energy. Şuýa seredeli. Internal energy increase diýer. Ýani içki energiýa köpelýär diýer haçanmı? Atom we moleküller tez hereket edýär diýer. Ýani haçanla atom ýa-da moleküller tez hereket edýär, içki energiýa köpelýär. Ýani
Tiz hereket etmesi näme bagly? Kinetik enerji. Kinetik enerji artdymy onda näme? İçki energiýede artýan eken. Ona eger içki enerji artmasa diýmek potensial enerji bolýar. Yani içki enerji hareketde bolmasa, mysal üçin şu suratda görsäňiz, şu potensial enerji bulam kinetik energiýa öwrülýär. Yani cisimlerde mysal üçin cisimlerde atomlaryň ýerleşişi şeýle, yani her cisimiň içinde öz potensial energiýa. Potensial enerji näme diýdik? Yani içki enerji, içki saklanýan enerji diýdik. Kinetik enerji bolsa hereket esasında döreýän energiýa diýilýär. Onu haçandan gazdyramyzda näme bolýar? İçki energiýasy artyp başlaýar, yani kinetik energiýanyň artmasy bilen içki energiýa artýar. Yani gysgaça şolar ýaly. Onu bugünkü sapam buňa soňuna gelip, indiki videolarda görüşençe hoş sag bolun.